قُلْنَا اهْبِطُوا مِنْهَا جَمِيعًا فَإِمَّا يَأْتِيَنَّكُم مِّنِّي هُدًى فَمَن تَبِعَ هُدَايَ فَلَا خَوْفٌ عَلَيْهِمْ وَلَا هُمْ يَحْزَنُونَ. Biz aýtdyk Hazreti Adamga hemmäňiz jennetden ýere inin. Pes eger men tarafymdan size hidayet gelse, pes her kim men hidayetyme taby bolsa, pes olar üçin gorky, gaýgy we gam ýokdur. وَالَّذِينَ كَفَرُوا وَكَذَّبُوا بِآيَاتِنَا أُولَئِكَ أَصْحَابُ النَّارِ هُمْ فِيهَا خَالِدُونَ. Ve ol tor adamlary ki men ayetlerime kafir bolup ýalana nispet berseler, olar dowzak ählidir. O dowzakda hemişelik galjakdyr. يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأوفوا بعهدي أوف بعهدكم وإياي فارهبون. Ey beni İsrailler! Men size we sizin atalaryňyza beren nemetlerimi ýad edin. O men bilen eden ähdiňize wafa edin. Men de size eden ähdime wafa ederim. Wa faqat menden gorkun. وآمنوا بما أنزلت مصدقا لما معكم ولا تكونوا أول كافر به ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا وإياي فاتقون. ومنن nazil eden Kur'an'ıma iman getirin. Siz bilen bile bar kitabada, yani Tawrata, muvafakat edip tasdiq etýän halında. Ve Kur'an'a awwallancı kafir bolýan bolmaň. O Tawratdaky meniň ayetlerimi dünýäň azazyk puluna çalışmaň we faqat menden gorkun. ولا تلبسوا الحق بالباطل وتكتموا الحق وأنتم تعلمون. Özüňize nazil edilen hak zady öz eliňiz bilen ýazan batyl zatlaryňyza gatışdyrmaň we hakny gizlemäň. Hakkın hakdygyny bilip durup. وَأَقِيمُوا الصَّلَاةَ وَآتُوا الزَّكَاةَ وَارْكَعُوا مَعَ الرَّاكِعِينَ. Ve namazyňyzy wagtyna ýerine ýetirip eda edin. We zekatyňyzy berin. We musulmanlar bilen bile jemaatlarynda namazyňyzy okuýun. أَتَأْمُرُونَ النَّاسَ بِالْبِرِّ وَتَنْسَوْنَ أَنفُسَكُمْ وَأَنْتُمْ تَتْلُونَ الْكِتَابَ أَفَلَا تَعْقِلُونَ. Aya adamlara ýaxşylyk bilen emretdiňizmi we özüňizi unutdiňizmi? We halinki Tawratny okuýaňyz, aya ahretmeýäňizmi? واستعينوا بالصبر والصلاة وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين. Ve sabrın vesilesi bilen ve namazın vesilesi bilen kömek talap edin. Tahqiq ve namaz agyrdyr, meger Hudaýyň ibadetinde aram tapyp sabit bolanlar üçin agyr däldir. الذين يظنون أنهم ملاقو ربهم وأنهم إليه راجعون. Olar ol tori adamlardır, özlerinin perwerdigaryna mulagat etjeklerini äşkär bilýärdiler we ahiratda Hudaýa ruju edip barjaklaryny ýaqyn bilýärdiler. يا بني
إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم على العالمين. Ey beni İsrailler! Menin size ve sizin atalarınıza beren nimetini yad edin. Ve menin size ve sizin atalarınızı öz zamanınız alemine artıkmaş edenimi yad edin. واتقوا يوما لا تجزي نفس عن نفس شيئا ولا يقبل منها شفاعة ولا يؤخذ منها عدل ولا هم ينصرون. Ve kıyametin azabından korkun. Ol günde mümin bolan nefs, kafir bolan nefse nef yetirip bilmez. Ve mümin bolan nefsin şefaati kafirlerin hakkında makbul değildir. Ve şonda fidye de alınmaz. Ve şolara nusret de yoktur ta azaptan necat tafar yani.